Gözlü ata, rowayatlar etingen şahsiyet. Türkmenistanyň çäklerinde ziyaret maksatly gelim gidimli yerler ören köpdür. Olaryň biri hem Gözlü ata tahallusy bilen tanalýan Sopy, Hasan ata we onuň aýaly Aksulu mamanyň ýatan ýeridir. Bu ýerde Türkmenistanyň ähli künjeginden, şeýle hem goňşy ýurtlardan gelýän syýahatçylar kabul etmek maksady bilen mihmanhana we sadaka bermek üçin ähli şertler döredilen toplum gurulupdyr. Gözlü ata 12-13 asyrlarda ýaşap geçipdir. Ol atalaryň soňky nesil başasydyr diýilip, ýazyw çeşmelerinde ýatlanyp geçilýär. Şol döwürlerde Hoca Ahmet Ýasawynyň taglymatlaryny dowam etdirjiler, öz adynyň ýzyna ata diýen hormatly at derejesini takypdyrlar. Olaryň biri hem Balkan türkmenleriniň arasynda sowupçylygy wagt eden Hasan ata ýa-da Ahsan şyhdyr. Urug başy bolan Hasan atanyň ady golýazmalarda we beýlik tarih çeşmelerde Hasan, Ozeyn Hasan, Gulgedaý, Gözlü ata ýaly tahallus bilen duş gelýär. Bu barada türkmenleriň nushawy şahirleri Mahtumul Pragy, Durdy Şahir, Meskin Gylyç, Nedir Şahir we beýlekler öz goşky setirlerini agdap geçýärler. Pragynyň ol Nedir goşgysynda Gözlü ata, Baba Telman Şipawer diýen setiri bar. Gözlü ata 1110-njy ýylda Hareýetimde dogulýar hemde medresede bilim alýar. Onuň Hoca Ahmet Ýasawynyň elinde okandygy barada ýazyw gollanmalarynda maglumatlar bar. Älime meşhur pir Hoca Ahmet Ýasawa gol berip, sopy bolanlarynda Hasan ata 40-41 ýaşlarynda eken. Hoca Ahmet Ýasawy öz sopularyny talapkar nazaryndan sypdyrmaýar eken. Olaryň her biriniň okybyna, akyl huşuny, zehinini, iş başarjaglygyna görä baha beripdir. Bir gezek ol öz sopularynyň okybyny barlamak maksady bilen özüniň hatasyny öýüň tüýnüginden zyňyp goýberipdir. Soňra meniň hatamy alyp gelin diýip sopularyna ýüzlenipdir. Emma sopular Hasan tap bilmän boş gelipdirler. Yerinden gozgurman oturan Gözlü ata bolsa, pirim, siziň hatanyňyz bäri-bärde ýok. Ol barıp ha Balkan dağlarından aşdy diýip jogap beripdir. Onda Hoca Ahmet Ýasawy, hatanyň düşen ýeri seniň mekanyň bolar diýip Gözlü ata ak pata berip ýola salypdyr. Gözlü atanyň halypatynyň oklan hasasyny tapan ýeketäk sopydygy hakynda şeýle rowaýat bar. Hoca Ahmet Ýasawy öz hasasyny ak öýüň tüýnüginden göz ýetmejek ýere oklapdyr. Keramatly Ýasawynyň hasasy Balkan dağlaryna baryp düşüpdir we şol ýerde dikilip miwesi dertleri derman bolýan agaja öwürlüpdir. Şol Hasan diňe Hasan ata tapypdyr. Gözlü ata pirinden ak pata alyp maňgyşlyk we usyurtda ylak ilmlerden ders berip başlaýar. Şeýle hem sufi, ýagny sowupçylyk mektebine ýolbaşçylyk edýär. Gözlü ata maňgyşlykda Gazak hany, Janybegin gyýdy Aksulugy öýlenipdir. Dilden dile geçip gelýän rowaýatlara görä, han kimde kim gark bolan oglumy halas etse, şoňa sowgat serpa ýapjak diýär. Öz içinden bolsa, gyýdym Aksulugy berjek diýip pikir edýär. Şol wagt Gözlü ata peýda bolýar. Ol hanyň gözüniň alynda deňze ýüp atyp, ogluny halas edýärdi, öz ýoly bilen gidip berýär. Han uly toý tutýar. Ogluny bolsa, haýyrly işeden kişiň tap gelmek buýurýar. Ogly uzak gözleglerden soň ahiri öz halatgaryny tapýar. Bu ýaxşylygyňa näme sowgat edeýin diýip han garşysynda duran daýaw, güýçli, galandar sypatly adamdan soraýar. Gözlü ata, näme wada eden bolsaňyz, şonu beriň diýär. İçinden eden pikirini okanlygyny aňan han sözünde durup, gyýdy Aksulugy Gözlü ata gelin edip berýär. Ýene birinde eli hümmet hataly, egni galandarly batly, ak telleli, gök kuşakly Gözlü ata Balkana gelýärkä, ýoly ýadlyga çykan Gazak çarbalarynyň üstünden inýär. Öýüň kölegesinde ýanlyk ýaýyp duran gyýdan çal soraýar. Çaly içip, okarany ýzyna uzadanda, çeşmetine bereket, taňry ýalkasyn diýär. Gyýdyň ýanlygynda gatyk gudrat bilen tutuşlygyna ýagy öwürlýär. Gyýdy bu wakany kakasyny görüň berýär. Han muňa gen galýar we onu tap getirmeklerini buýurýar. İz çalıp giden hyzmatkarlar Gözlü atany tapyp getirenlerinde han onuň ýöneki bir adam däldigini aňýady,
gyzyny bermegi makul bilýär. Iki tarapyň razyçylygyny alandan soňra uly toý tutup Gözli Atany öýlendirýär. Başga bir rowayatda Gözli Ata hanyň batgalykda helak bolan kerwenini halas edipdir. Şonuň üçin han keramatly pir hilap oňa öz gyzyny beripdir diýilýär. Bu rowayatlaryň ähletini Gözli Atanyň Gazak hanynyň gyzy Aksulygy öýlenende barada aýdylýar. Gözli Ata onuň keramaty, adamlara eden ýagşylygy barada başga da rowayatlar, aýtgylar örenken. Gözli Atanyň Nur Ata, Omar Ata, Iwyk Ata, ýagny Ibrahim Ata diýen 3 tane ogly, Aýsylu we Akbibi diýen 2 gyzy bolupdyr. Gözli Ata perzentleriniň terbiýesine uly üns beripdir. Ogul synygy diýilen rowayatyň ýaýramagy hem onuň şeýledigini ikrar edýär. Gözli Ata günleriň bir güni ogullarynyň akyl hoşuny synap görmek maksady bilen gün orta çaglary daşarda üstüni ýapman ýatypdyr. Onuň ogullary Nur, Omar, Ibrahim öýde ýok eken. Ilki kiçi ogly gelýär. Qaqatynyň bolup ýatyşyny görüp gülmäge başlapdyr. Ortanjy ogly doganyny käýýär, qaqatynyň üstüni ýapdyr. Uly ogly qaqatynyň gündüzüň gün ortaň daşarda bolup ýatyşyny görüp doganlaryna käýýär, qaqatyny göterip öýe sarypdyr. Şonda Gözli Ata ogullarynyň ulusyny töweleme, sen iyil ogly bolarsyň diýipdir. Ortanjy oglunyň hereketini hem oňlapdyr. Emma kiçi ogly Ibrahim bolsa, sen ulalaňda agylyňdan terse gidersiň diýipdir. Gözli Atanyň 3 oglundan başga da Aýsylu, Akbibi atly ogul oruny tutýan gyzlar bolupdyr. Ol gyzlaryny ören gowy görer eken. Gyzlarynyň mert ýany ýoldaşlarynyň bolmagyny arzu edipdir. Gözli Ata bir gün Akbibini ýanyna alyp, gum içindäki guýularyň birine mallaryny suw ýakmagy ugrapdyr. Bular düýäni zogla goşup, gowa bilen suw çekmäge başlaýarlar. Düýe guýa gulay gelende onuň iki aýagy çukura gaçýar. Gözli Ata gyzy bilen onuň aýaklaryny çykaryp bilmeýär. Şol wagt goňşy owa geçip barýan ýigit olaryň ýanyna gelýär. Ol düýäniň aýaklaryny bat bilen çekýär bilen düýe tüýdürilip gapdyla düşýär. Pälwan ýigit Gözli Atanyň onuň gyzynyň göwüne ýaraýar. Şonda Gözli Ata don bersem tozar, mal bersem ýeter diýip Akbibini oňa gelin edip berýär. Şol ýigit gerkez gäbi bolup çykýar. Häzirki wagtda Gözli Atanyň 3 oglundan bolan nesilleri Türkmenistanyň, Eýranyň, Garagalpagystanyň durly vilayetlerinde ýaşaýarlar. Gyzlarynyň biri gerkezi, beýlekisi bolsa, Ärsar taýpasyna gelin bolup gidýär we başga taýpa tirelerde Gözli Atanyň garyndaşlyk bagyny döredýärler. Gözli Ata atalaryň şejeresinde 25-nji arkasy bolup, ol atalaryň iň soňky nesil başy hasaplanýar. Hasan Ata barada aýdylýan sada we ýönekeji hekaýatlarda halkyň 110 ýaşap dünýäden öten, taryhyň agyr pitneli we sarsgynly zamanynda adamlaryň kalbyny päklik we merhemetlik bilen aýdyňlaşdyran hormatly adamy bolan çoňur söýgüsi şöklendirilýär. Hakykatdan bolsa, ol durmuşy we bir näçe ilmi akyl ýetiren ören parasatly dana bolupdyr. Ötüp gelýän ýaş nesillerimize, ata-babalarymyzdan miras galan taryh we meden mirasymyzy öwrenmäge, olary wagt etmäge, giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, umumy adamzat ähmiýetli işleri hemişe rowaç bolsun.